Her bir ustadın öz döwrüne yeten üstünlükleri sunatdaki ornu bolup durýar. Şo sanda da şol ustadlaryň şol üstünlükleri yetmek üçin bir näçe kynçylyklardan geçer. Mehribanlar, biz bugün size täze bir gepleşigi hödürleýäs. Bu gepleşigiň ady ustadlar barada. Bu gepleşigimizde sunat ustadlarymyzyň geçen ýollary, ömür dörüjüligi barada size gurrun berer. Akepter video studiyasynyň dörüjülük topary bilen birlikde ustadlar barada gepleşigimizin ilkinji sanyna hoş gördük. Kendini akepter gel tanışali, ilkitinden başlap haber alışır. Kendini akepter gel tanışali, ilkitinden başlap haber alışır. Senin kara gözler böyle dönüyün, sana dönüyün, şoňa dönüyün, sana dönüyün, şoňa dönüyün. Mehribanlar, biz size bugün Türkmenistanyň at kazanan artisti Ustad Hemra Rejepow barada gurrun bermek isleýär. 1988-nji ýylyň 27 fevralyna Sapar Bagşynyň döwletli ojagyna ýagyşly çagwaly gün ogul perdendi dünýäge inýär. Sapar Durdaganyň kakasy Oral Muhammed Molim ýagyş bilen geldiň, nur bilen geldiň diýip nur ýagdy goýýar. Ýöne aslında ady Hemra bolmaly eken. Ýöne nur ýagdy ad taksa da Oral Muhammed Molim hemişe Hemram diýip ýüzlenirken. Şeý diýem halk arasynda, il arasynda ady Hemra bolup galýar. Şol Gökçe Owanyň 7-nji orta mektebinde okap bilim alan Hemra 6-njy 7-nji sınıflarda okayan wagtlary merjen däneleri bätleşigine gatnaşmak üçin öwez mugalimi Bekturda Afganowyň ýanyna eltdi. Bekturdaga bu ýaş çağanyň aýdym-aýdyşyny gowy görüp, owazyny sesini gowy görüp, ençeme ýyllap birlikde işleýärler. 2001-nji ýylda Hemran 13 ýaşynda wagty ilkinji gedek toýda aýdym aýdyp başlaýar. Sizem bilýänsiňiz, öňler bir näçe aýdymlary Hemranyň ýurdumyzda meşhur şahirimiz, ustad kompozitorymyz Anna Bayram aýdygdy ifade. Ýöne şeýle gowunlaryň arasynda da elbetde durmuşda pajaly ýagdaýlarym bolýar. 2000-nji ýylda Hemranyň henüz 12 ýaşynda wagty Mehriban käbesi Bagtulece aradan çykýar. Şol pajaly ýagdaý 2009-njy ýylda da gaýtylýar. Halk arasynda Sapar Bagşy adyny alan kakasy Sapar Durdaga 2009-njy ýylda aradan çykýar. Ýöne bilişine ýaly Hemra maşgalasynda 4 san perdendi, ýagny 2 ogly, 2 gyzy bardyr. İl içinde milyonlarca adamın söýgüsini gazanyp, yüzlerce ýaşlar şol ustadymyzyň aýdymlaryny aýdyp, şol ustadymyzyň häsiýetlerini gaýtalap, şol ustada meňlejek bolýarlar. Diýmek, Hemra diňe bir bagşyda eýsem bir näçe ýaşlar üçin nusgalyk mektep bolup durýar. Hacı Nura, canım hava, hacı. Kılaydı tek şuna. Akva bilip aklamağın ödümleyin, ey akva bilip aklamağın ödümleyin, barçana barda boyun binden. Adam ata çinni garat gödüğüne, ey ençi evileri yudun binden. Mehribanlar, ine sizin üçin toplan maglumatlarymyz şulardan ibaret. Ýene de haýsy sunat ustadlarymyz barada bilmek isleseňiz, bize tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Biz hem dörüjülük toparymyz bilen bilelikde başardığımızdan size yetireriz. Janyňyz sag bolsun. Biz ýaşlar üçin şeýle döwrewap gepleşikleri döredip, ýaýmakda şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän milli liderimiz, Kahraman arkadağımıza,
hormatly prezidentimiz arka dağlı kahraman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýar. Goý olaryň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Hoş, sağ bolun.